Habarların şu sanınlar. Yurdumuzun milli teleradio öz gepleşiklerini Turkmen Älim 50 gradus hemiratynyň üstü bilen ýaýlama berip başlady. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow paýtatymyzda dekuçorda uçuşy amala aşyrdy. Dokuzuncu iyunlu yurdumuzun milli teleradio öz gepleşiklerini Turkmen Älim 50 gradus hemiratynyň üstü bilen ýaýlama berip başlady. Ma'lum bolýaly şu ýylyň 5-nji iyununa geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde Türkmenistanyň milli aragatnaşyk hemira ulgamynyň öz işine başlaýanyny barada habar berildi. Ilkinji Türkmen hemiratynyň ulanylmagynyň aragatnaşyk hyzmatlarynyň dürli görnüşlerini hödürlemäge mümkinçilik berýär. Türkmenistanyň milli teleradio öz gepleşiklerini Turkmen Älim 50 gradus hemiratynyň üstü bilen ýaýlama bermegi. Munyň özi teleradio öz gepleşiklerini ýokary hilli HD, ýagny 16:9 ölçeg boýunça ýaýlama berip başlanyny alamatlandyrýar. Bu ölçegler häzirki döwürde dünýä ýüzünde iň ýokary hilli hasaplanylýar. Hormat prezidentimiziň tagallasy bilen milli teleradio ýokary hilli HD ölçegine gepleşikler ýazgy etmäge, ýazgylaryň timarlaş işlerini geçirmäge hemde ýaýlymlara ýaýratmaga dol mümkinçilik bar. Türkmen Älim aragatnaşyk ulgamynyň teleradio ýaýlymynyň berilip başlamagy bilen şol mümkinçiliklerden peýdalanmak üçin amatly şert emele geldi. Häzirki wagtda milli aragatnaşyk hemira ulgamy dolu güýjüni işleýär. Hemem ýurdumyzyň hünärmenleriniň öňünde şu taslamadan has dolu peýdalanmak üçin oň mümkinçiliklerini dolu herekete girmek wezipesi durýar. Şu maksatlar bilen hormat prezidentimiziň kararyna laýyklykdy. Türkmen hemirasy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti döredildi. Ol hemira aragatnaşyk hyzmatlaryny hödürlemek boýunça işler alyp barýar. Hemiranyň ýokary geçirjilik mümkinçilikleri standart telewizion ýaýlymlarynyň, şeýle hem ýokary çözüjlik ukyply ýaýlymlaryň oňorçasyny görkezmäge we eşitdirmäge şert türüdýär. Häzirki wagtda telewizion transporterlaryň sanynyň milli telewizioniýamyzyň zerurluklaryndan artyk gelýänini hasap almak bilen hemira ýaýlymlarynyň köp bölegini daşar ýurt ýaýlymlaryny görkezmek üçin kärinesini berip bolar. Türkmen Älim hemiratynyň giňçäkleri örtmäge ukyplylygy, Türkmenistany Ýewropanyň we Aziýanyň ýaýlymlaryny üstsaşyr geçirji ýurt hökmüne çykyş etmäge mümkinçilik berer. 9-njy iyunu hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow paýtatymyzda dekuçorda uçuşy amala aşyrdy. Döwlet başçymyzyň dekuçory paýtatymyzyň etegindäki ýürüýte meýdançyga gelip gonni. Bu ýerde milli liderimizi Türkmenistanyň gorunmak ministri Gunnowdiýew garşylap, Türkmenistanyň prezidentini, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkerdi başlygyna harby gullukçylygyň ýaşaýyş durmuş şertleri, düzümüň maddi enjamlaryny bünyadynı potulandyrmak bilen baglanşykly hasabat berdi. Döwlet başçymyzyň Türkmen döwletiniň diňe gorunuş şähetine eýe bolan hemde ýurdumyzyň howpsuzlygyny, halkymyzyň parahaty, awadan durmuşyny üpçün etmäge görgen öz harby doktrinasynyň ugralýanyny nytady. Soňra hormat prezidentimiz Türkmen Howa ýollary döwlet milli gullugynyň başlygy Aýazowa ýüzlenip 2017-nji ýylda Aşgabatda ýapyk binalarda we söwüş sunuty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň geçirilmegi bilen baglykda käbir meselelere ünsü çekdi. Susana öňde boljak 5-nji Aziýa oýunlaryna daşar ýurtlardan köp sanly myhmanyň Aşgabata gelmegine garşylýanyny belläp, muň bolsa paýtagtymyzyň halkara howa mendiliniň işini ören artdyrjakdygyny aýtmak bilen hormaty prezidentimiz şol döwürde eger zerur bolsa, bu ýerde paýtagtymyzyň eteginden goşmaça howa mendilini peýdalanmagy teklip etdi. Bu ýerde ýerli uçuşlary amala aşyrmak üçin şertler döredilse, maksady laýyk bolar diýip milli liderimiz nytady. Muň üçin hormaty prezidentimiz zerur bolan hemme degişli işler alyp barmagy tapşyrdy. Döwlet başçymyz howa mendiliniň durkuny täzelemek boýunça meýilleşdirilen taslamalar bilen tanışdy hemde işler talaba laýyk alyp barmagy tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz dekuçorda bu ýerden ugrady. Yurdumyň